Сейчас не женат, это выбор или пока не время? Я считаю, что нет, я сейчас не женат и думаю пока что не время. Benim как sestra men maslahat veren yana. Не, правильно говорите, Yani doğru. aslında adama maslahat verme qowdal. Ol adam sırawna etjegin etja. Yetiş böyle. Qayıqqa maşgala bolansaň, gurulşan döwürlüň kıyala atneşene bolanyk, kynçylyklar uje maşgala guransaň, maşlaýan şoňa köp güç düşünenok. Ýigrenýän muallimleňam. Birinci kursda bady bir muallim. Düşünükli sen şu an şoňlan gurulşaňa. Näme sebäpden edip sorajak gel. Как ты думаешь, она виновата или ты? Я думаю, может, оба виноваты, да. Всем ассаламу алейкум, hemmelere salam. Akçölen podcastıma hoş geldiniz. Bugün Akçan Yeköz'den mihmanlı ve bu benim dostum, maşgalamızın dostu, yollaşımın dostu, canancığın dostu. Opşu druk valkitya. Ve birinci mihmanım Arslan, hoş geldin. Всем салам алейкум. Спасибо çağırdığın için. Спасибо, senin atkaz etmediğin için bunu Всегда gıdıklı пожалуйста. sorular arkadaşlar. Уже duygulan başladı. Yani sonra verirken diyeyim. Что меня ждет сегодня? Ava, iyi Arslan Rusçazişni olan için köp sorular orçça veririz. Orçça düşünýänler, Türkmençe düşünýänler hemmäňiz çaýyňyzy, kofýaňyzy alıp ekran başyna geçin. Bizim wagtymyz çäkli, şoň üçin haýdap çykyp düşürjek bolýar. Onu näme? Всем хорошего просмотра. Arslan, sen nädip Hytaýa geldin? Nämeden başlady Hytaýa gelmen? Şondan başlaýaly. Baştan, men başta gulluğa gitmäkem. Aslında planlaştırdım Russiýa gitmeni. Kazan şäheri. Soň gulluğa gidem soň. Bir ýyl geçen soň men ejem kakamla guluşamdy. Ejem diýär, şunýalyk, kakam seni Hytaýa uğraçak bolýar, sen näme pikir etdiň diýär. Desin gelýärmi? Men diýdim, "Хорошо" diýdim. Aytam, Hytaý более планкасы улураак, чем Россия. Ну, мен пикиримче. Возможностей много. Менен болýar diýdim, "Хорошо, с удовольствием" diýdim, gitjek. Soň gullukdan soň geldim. Где-то 2 ay öýde boldum. Şondan soň Hytaýa geldim, Uhan şäheri. Doğru. Hytaýa gelme sebäbini düşündüm. Ikinci soru, какие были первые впечатления от Китая, когда приехал? Первое впечатление gelemde adam yaman keldi. Aeroportdan düşende samolyotdan уже bildirýär. Adam ken. Soň ikinji denem nahar. Bizimki Türkmenistan naharyna ütköşük. Iyisi, tagamy, barlarda başda acı. Yurda gelýäňi, Hytaýa gelýäňi samolyotdan düşeningden bir hili ajymtyl is urýar we şol is hemme ýerde bar, metroda, konteynerda, И howasam ütköşük. Именно Ухана gelende howa dymyk. Dymyk. Awa. Men näme üçin Krasnovodun, Ухanyň howasyny, Krasnovodun howasyny meýwetýär. Meýde. Именно dem alanda çala kynrak dem alny bilen başda gelemde. Soň ýa-da öwrenşik gitdim. Uhan çyğlı şäher sebäbi daşduramy suw, Uhany suw köp. Ýani derýa, karoçym köller da köp, şoň üçin bulajny bären howasy. Näetdiň öwrenşdiňmi onu? Ay, normal öwrenşdik, başda kynny. Dil bilen zok. Nädip düşünşmeli. Ajykkan gidip iýiçmeli, näme diýmeli, onu bilen o. Haýsy period öýagaýdasyň gelli pikirleriň, men bäri bu ýurt men üçin däl, men öýagaýdyjak. Çeşil skat onýalyk pikir bolmady. Hiçler. Yok, normal. Proje baştan уже öwrenşdim, haladım, ритм жизни haladım. Окей. Что было самым сложным в адаптации? Самым сложным в адаптации, наверное, было первоначально язык, dil. Başta bir случай bol, aýdyp bereň. Indi oglanlar bilen dostlaryny tanışýan, iýiçmele gitdim mysal üçin. Uje dil bilen ok, olar kömek etdi mysal üçin. Plan nahary zakaz berýärdi men üçin. Sen özüňe bir hili çekinýän. Çekinýärdim, soň bir situasiýa boldy. Nahar ýetmeli. Soň dostlarym işler bardy, men ýöküm çykmaly boldum. Ýöküm çykan soň çykdym, lança olamyan ba. Uygurlanky, şotak bardım. Soň naharyň adyny bilmän, şoň gapysynyň ýanyna 3-4 sapar eýlek aýlandym. Adyny görjek bolup, surat alyp gördüm, perewod etjek bolsam çekildim.
Aysoň bolýa, bulany bulady girdim. Näçe zakaz etdiň onu ilkinji. Şu dik görkelim barmagym boldy. Jiga diýmedingmi? Jiga diýdim boldy. Hatay gelýän ilkinji öwrenýän sözler jiga naga jiga. Iň başta kıyın şol boldy, potom boldy. Dil потихоньку öwrenýän, и уже ýeňilleşip gitdi. На каком факультете учишься? Почему выбрал именно эту специальность? Учусь я на факультете бизнес-администрация. Выбрал я, потому что баштана aslında men mektep döwri haça logistika tapşyrjakdym. Logistika okujakdym. Ýöne näme bolsa da çala golay biznes administrasiýa şonu taýladym. Бизнес везде нужно же. Gerek zat и tanışlan bärde tanış dost olanlar bar, olar maslahat berdi şu fakultet gowy diýip. И как теперь? Окунянmış факультете gerek mi? Ekonomik. Men üçin Если был шанс, yine de näme fakultet taýlardyň? Может быть, логистика saylardım. Yine de iyi anlayan. Awa. Ýöne всё равно ekonomik halayan kere. Düşündüm. Окей, что тебе больше всего нравится в жизни здесь? Ну, как я сказал, ритм жизни. Постоянно hareketli, kipit всё постоянно adamlar eýlek gatnak böler. Bir hile gıdıklı vdahnablad etdi özüň bir hile hareketi. Да. И bilemek Kitayski может Xitaylaň nälisem kem tradisiýalary, ütköşjekler bar şonsa haladym. Tak, şonýalar. Menem Xitayga gaty gowurýan we häzir maňa ýurt saýra diýseler, öňümde 10 ýurt goýsunlar, men ýene de Xitay saýlardym. Näme üçin ýöne meni şu Amerika gitmek howasym hiç ýelek ýok, seni bam Amerika gitmek howas. Howes ba ýöne men pikirimçe Xitay gowmka diýen. Xitay ýene gowelýar. Ближе чуть-чуть. Dogry. Просто şu hemmesi green card diýip gowulaş Amerika, daşy Xitayda okuwun taşlap Amerika gitýänlerim bar, bilýärmi? Men pikirimçe нет, Xitay men pikirimçe gowy. Xitay gowy hende. Возможностей много. Что до сих пор остается странным или непривычным? Непривычно, наверное, всё-таки остается вот эта вот уличная еда, запах. Entäm öwrenşe bilen okýat ýa-ni geçip gitýän islerini öwrenşe atak öwrenşe gitdik emedatlar naharna käbir ýäsem regamen uhanyň nahary bar. Bir sapar Türkmenistana gidemiz ýa kanikula. Skutýar. Käbir ýesiňe mele Xitay nahar. Bärde wagtyňa Türkmen naharlaryny köýse Amerika bär nahary köýse baş. Näin aja öwrenşdiňmi? Ey aja öwrenşýän, käbir aja ýesiň mele ýa-ni. Ýön. Men näin ajysy bolamak, sen näle? Ну так, немножко, если. Dolany öwrenşmäň. Может. Biz ene bäşim bilen käbir nahary ýasa, ol ajysy ýokursa, duýsuz ýalyşy. Может. Näle смешная история была в университете или durmuşyňda Xitayda näle hiç ýatdan çykmajak bir waka. Şunu bir sapar neme biziň Atşaga girilýän ýerimizde şufu aýylary bar da konsertler. Daýdalar we daýlar. O şufu aýy. Ben garawulla. Şolar şufu diýmen aýy diýdim şoňa. O da gülüp başlaça taýdy. Menem düşünmedim, benim bolşa taýdy. Ben başta gelýän wagtym. Okuwlar wagtyna gatnaýam. Da gatnaýas. Gijagalýan. Gijagalýas 5000-de. Ondan kän gijagalýan. Tapakdan gaçan wagtlaň bolmy? Gaçan wagtym yok. Ýigrenýän muallimler bar. Birinji kursda bady bir muallim. Kimdi kan? Adyn ýadyma şonu. Men okuw gutardym. Soň arsa bilen bir ýere ýene dil okudym men. Şonda muallimler berme diýänmi? Pat kursda ýyzykowydy. Bir aýal muallimmi? Da. Neçe ofsa ýamandan. Окей. Ты сейчас не женат, это выбор или пока не время? Я считаю, что нет, я сейчас не женат. И думаю, пока что не время. Не тороплюсь. Сколько тебе лет? Мне сейчас 22. 20 yaşında. Пока gelecek öňde. Näýlik durmuş ýatyryn. Gıdıklı момент. Окей, какая девушка тебе нравится по характеру? По характеру, ну, спокойная, которая будет понимать меня. В нужный момент будет поддерживать. Ну, самое главное, я думаю, какой бы человек ни был, главное, чтобы был по душе и всегда в сложных моментах был с тобой. Hakka utaynanan soram bereýin. Durmuşyňda девушкаň bolmy? Более отношения бада.
Düşünükli sen şu an şoňulan gurulşaňa näme sebäpden diýip sorajak gal. Как ты думаешь, она виновата или ты? Я думаю, может, оба виноваты, да. Her kimin ошибкалары бар. Yaraşasın gelen ok meçelek. Ну, честно сказать, Или oňa garaşýarmy? yok, karışamağım и возвращаdım edesim gelen ok. Потому что, bilemok, men pikirimçe, отношенияда bolýan aşybkalar soron täýärden gaýtalanýar bir wagtdan soň. Awa. Şoň üçin, Hakyky. awa. Prosta aýryp garaw durmuşum Şo ýaşaýan. gyza häzirki wagt näme aýdasyň ele ýesli sen bir aýtmak isleýän zadyň bardyr, aýtmadyk. Dogry bäri dol aýdyp bilmersiň, şoň ýa-da bir zatlar. Ну, честно сказать, пожелать могу только плохого, ничего не буду говорить, потому что, да зачем плохого желать человеку, все равно бумеранг на геле, өзүңө. Деңе пожелать могу счастья, здоровья, жан сау болсун, энеталар жан сау болсун, işlerini Sen üstünlük. şu an näil okuw bilen gyz näil getiş bolýar, senin pikirinçe söýügi we okuw. Ну, men näil adam mysal üçin bir zada fokus alsam, bir zada Diňe şoňa направлять etdi. Men geçen ýolum boýunça bir da aýdasym ele häzir saňa. Saňa her günem aýtsam, onu özüň gowulýansyň. Häzir napşa gyzardy pikir etmeler. Diňe bilen oğlan diýlenler bir öz näile hemme ýerde baş beýik bolsunma. Anaga krepko staýdy bolsun. Täze şoňa özüňe taýyn bolansyň, onuň liboy bireme, liboy ýaşda gyz tapylýan howlukmalar, dogry arasynda gyza oğlan tarapdan zabota gerek bolýar, käbä oglana da zabota gerek bolýar. Ýöne häzir bel bir perioddan geçýän-de sen täze zatlar öwrenip otursaň şoň üçin Лучше мені bir kirlen, diňe özüňe seret, özüňe güýjedip, meni как сестра men maslahat beren ýa-da. Не, правильно говорите, doğru. Aslında adama maslahat bermek gowdal, ol adam sırawna etjegin etja. Yani menki sırawna aýtmak da. Ну, мне все равно тоже, родители тоже говорят, ховлукма да үйленмени. Успеешь, говорит, пожениться, просто Пытыклап развивайся деп ака, вактың ака, яш вактың оку деп ака, özüňe znanya nabirad et, özüňe gerek bolar деп, тому что durmuşuňda öýlenip ýetişip bolýar. Haýyky maşgala bolansaň, gurulşan döwürlüň ýaly atneşenia bolanok, kynçylyklar уже maşgala guransaň, başlaýar şoňa köp güç düşünenok. Ты бы хотел в будущем жить в Китае или вернуться домой? Да, хотел бы. Ну, во-первых, вот сейчас я уже начал думать о магистратуре. Магистратура. Уханы кajokmy? Başka şäherge çetim bilen. Hem Uhan stipendiýa berenok. Ya ondan hem del. Mysal üçin Uhan stipendiýa almak kyn. Kynrak. Da, kynrak. Şanghai desmeli. Şanghai, Guangzhou, şonlara. I daha galasyma gelýärdi. Bilemem bir hila gowurdum. Anray olsun. Именно магистратурада näme professiýa taýlamakçy? Может быть, янки дейшим ялак Логистика. логистика. Логистика доlanýa-da. Ýürejigini galyp logistика çagadyň. Будущем неме? Kargaçırdım. Şun kıstaç bermenen sorad Instagramda. Kak şun nam alaşa şun sorad Xitayda bamy logistika meşgullanýan ne. Menem tanaýanymdan ýok, ýöne badyr diýsem. Bara ha logistika meşgullanýan. Веришь ли ты в любовь с первого взгляда? С первого взгляда именно в любовь, да, или может в симпатию. Симпатия. Adama gowurlardyň mysal üçin. Ýöne şu diýişim ýalak adamy te karakterini bilýänçäň, mene bilemok. Edil, moş simpatiya da berýär. Mene birini görseň halam mümkin. Mysal üçin bir gyýsan gowurdy. Saňa söz aýtdy. Sen şo näyle kabul ederdiň? Неприятно было. Приятно было, ýöne şu gyzarada eret pikirim dörerdi. Me köp olanlarda bolady, значит, gyz ilk söz aýtsa gyzyňy süýkenýä ele beýle. Ну, ikisiň şu gyzy kam äfirmeýänlerim bar. Ну, nälisem, yok, именно осуждающий adetler düşünür, kabul eder, ýöne adam tanamaly, tanışardy, gülüş görürdüm. Sen näme söz ilk aýtmany haklymy ýa haksız? Ну, я думаю, хаклы. Любой человек имеет право на чувства, на право. Может, да? Sen чувства dörä gowul gitmek mümkin moş. Inne abudişim. Ine geljek bardy gurulşaly. Näýlek arzularyňy durmuşda realizasiýa etdiň ele? Ну, öz
ne lisem хочу на ноги встать, чтоб öz dahodun olsun misal üçün. Enatangdan hiç kimden mehtaç olmadı yalak. Spokojno özüň misal üçün desin geldi, gittin bir zat aldyň şon yalak. Content ýöredesin bilýär misal üçün şumat yalak o. He's my helper. Operator gerek bolsa aşakda neme? Montaj etjäni näme diýler? Neme? Montajör. Montajör. Ýene bir sora beresimle sen oglanyna ştaýda ýaşaýan, sen ejen kakkaň bilen ýaşaýadyňda gelende näýle kynçylyk çekdiň şolarsyz? Именно в Китае? Да, именно в Китае. Ну, по родителям скучаешь, enataň küsýär. Mesela için durmuşda keselläň ýeriň bolandyr ýa näýlik ýagdaýda has beter ýoklugyny hissetýän şoň. Bilemok menimçe именно он я чувство bolmady, может из-за того, что online gurlaşýar. Online'ym gurlaşdyk, men okudan soň gulluk etdim. Gullukda da çüçüt уже самостоятельно bolýan özüm ýer. Sen pikiriňçe näýle şu gulluk eden oglanlar bilen gulluk etmedik oglanlar Hytaýa gelýär, tapawut ýerlerini gökýän baý gerek. Hatta menem inferýän Потому что birinjiden перебил, извиняюсь, neme düşünjeleri dengelenek. Ну, немножко bildir ya. Benim inferdim şoňa täze gelene köp gulluk etmedikler we gulluk eden asrabna gurlaşyny özüne parşyna uly neme barda. Okey, näýle arasynda nahardar özüň bişirýänmi? Apşagada. Produktdan ýerden alýan daşyndan ile internetden. Produkt обычно nemeden alýas? Universitetiň ýanyna supermarketde şu tak gidip Kantinlerden nahardar iyi bilýän. Kantinede ýet pastaýan. Ну, практически постоянно hepde 3-4 tapar ýet. Eşiklerini yerden ala, eşiklerini. Eşikleri по-разному pingdodo tabadan alyat kevat gidip magazinen alyat. Bärde pul gazanyp gördüm Hytaýda. Gazanyp gördüm. Näme söýlen. Masovka. Ay, emma türkmenler gel masovka. Düşete normalna. Başta gelen wagtda. Bu näde kino düşürüşlerini görem, men ödün näçe kino düşdüm ben. Başta gelen wagtym ýadyma düşýär. Awgustda geldim. Получается 27-sinde, oktýabrda da уже где-то bir aýdan soň, näme bir ýarym aýdan soň syomka etdim. Иностранецлер var, hiç kim bilen näme kontakt etme bilemok, näde gurlaşmaly. Şu birinji çekdim şeydi. Hytaý dilini näçe wagtda ösdürdüň? Hytaý dilini, наверное, где-то вот под kurs 1 ýyl okudum men. Yeterli boldymy? Yeterli boldy. Ýöne gün-günden pyçyk ýöne öwrenýär. Sluhuň artdyrmak üçin näme praktik etýän? Praktika побольше, men pikirimçe Hytaýlaryň gurlaşmaly. Hytaý bilen. Samostoятельно günüň dowamyna näçe okuwa sarf etýän okumany? Честно сказать, когда как. Misal üçün günne okaňok. Günne okamok. Ýöne sapakram etýän, değişik sapak öýüşlem etýän. Ýöne 1 saat, 2 saat aýryan. Oturýan, kompýuteriň önüne oturýan, misal üçün rolik tapýan. Ýazýan, misal üçün bilmeýän hanzylany. Şonu oturup ýazýan barabardan şeýdip. Hytaý kino filmlerini gördüňmi, tamaşa edip gördüňmi? Edil Hytaý kinolara görmedim. Bir sapar gördüm, o da kinçi hatyra gidemdi. Hytaý gyýda laqaty gördüňmi? Edil laqaty göremek, ýani nihava diýip gördüm başda. Olaň özleri laqaty gördüm saňa. Käbir gyýdylar bady Hytaýda taşaryurtly oglan görse gurlaşýar ýalar. Awa diýerler ki, awa nihan şway diýerler, diýerler. Menen şeşe diýerler. Şwayga diýmek. Krasavчик. Dogry. Если sen bir Hytaýa gowardyň. Näýle durmuşyň baglardyňmy şoň bilen? Milletine seretmän, millet seň üçin birinji ýerde durýarmy? Ýok, prinsipi ýok, onu ýa-da seredim. Родители постоянно ejem diýär, oglum diýär, sen tapsaň türkmen tap diýär. Ýok, onu ýalyany gaýtam. Näme diýär? Daşaryurda öýlenseň diýär, ýa başga bir esasy özüň bagtly bolsaň bolýar. Sen dogry sen özüň ýaşamaly şol adamlar. Daş bizde Türkmenistany vilayetli plan vilayet seretmeler mekan diýän. Ýaşaşak sen dogry dämi? Onu sen üçin millet неважно da. Просто esasy adam gowul bolýar. Dogry bileňmi? Hytaýlaryň türkmene gen bolup baranlar, islam dini kabul etýänler bilýän. Sen bilen ol täze bir zady öwrenýär Hytaý duşaýanda. Ýani özüň iýmini, haýsy nasionalny. Ну, важно sen üçin türkmen ýana. Türkmen ближе, näme Да. Да. Okey.
Başka berde uruş gördün mü Xitayda? Yok. Hiç Onu uruşa da koşulamak Tomuşta yok başta dedi. Xitayga Bala gelende muhtelli yok, onu yadatlar vapşe koşulamak neme tomuşta başta geleyin vaqtdan biyadlar urşayma, urşmayma, tomuşta berde kanunları yaman berk urşmalar. Awa. Nemem iň gymmat alym diýen zady näme bol Xitayga gelip? Bike. Bike. Näçeden? No, birinci bike'mi 2100 yuan aldım. Şu atqy? Şumatki qımmadırak. Gymmadra. Bala. Nemem näçe pul ýetýär aýda? Xitayda primерно. No, şu ena tam uratyan pullu. Akayet Nemetkes Ekonom. ekonomlarak. Kevat öde. Aýda eşi kän soýanmy? Näme Yok. soýan? Ayda kan eşe Esas tomo. sen pikirimçe näme köp pul gitse? İviçke. Iwiçka sen pikirimçe gymmat gerek Xitaydan? Gymmat Xitay Türkmenistanyň gymmat gelýär. Daje şuun wat Näme üçin daşynak adamlaryň gözi üçin Xitayda ýaşaýyş arzan. Näme pikir etsäň ne şu знаю, barada? bilemok. Daje şuun oturup videorolik çıktı. Şu TikTok'ta nahar. Misal için Türkmenistan'ın nahar 95 manat. Berde de misal için 40 kivanım alya. Berde gymmat çıkýar. Hakykatdan şey sersen. Gymmat. Eşik zat normal, ýani Eşik normal. Eşigem gowy eşikge ejek bolsaň Bahası gymmat. Ýani bizimkiler düşünýärde Xitayskada şurpat edip olar ýa düşünjüdi. Prosta bizimkiler mışmış anlanyp öwrenşen. Ayni iştilýärde aňardan nähte arzan zat tipini Xitay bolan soň ýöne gymmat atlarym pasuçy bana sam. Ýene bir gowy sora öz karýerama değişli. Xitayda kosmetologiýa gördüň. Kosmetologiya sizin yanınızda var gördüm. Sizin kliyentin pastayandı kliyentin. Ikiligatnak balanalar. Yok yok demek. Okey. Iň gowaryan renkin. Qoňur, seri. Haýsy dille gürleşme has gowaryan. Ну, ближе по-русски. Xitayda iň gowaryan naharyň. Ragami. Şerbet küýsen türkmen naharyň. Palov. Durmuşda ýaňyşyň. Yanlışım. Наверное, Ökünniň şu ýaňyşa sen soň. Ökünen zadyň we ну, может, отношения, да. atnaşende ýaňyşdyň. Ýani adam bilýän ýaňyş öwrenýärdi. Yanlış öğrenen. No, это все болмар zaten. Seni güýçletýän zat näme wapşeda? Enatalarım. Ýene Потому talam. что должен yekaja. Näçe çagyrdym? İki çağı. Ayarlığını iyi benim yekol. Dogry, onu aýallaganyňa bir gyýja gaçtyp söýle, senem bir oglan söýle gatdy gowy. Kitayskaý da или домашняя? Домашний. Наушники или громкая музыка? Наушники. Утро или ночь? Утро. Окей. Встреча с друзьями или время наедине? Время наедине, наверное, лучше всего. Okey. Gatdy gyzykly boldy. Pikirimçe. Näile ganjy duýan? Фейчаха. Фейчаха. Консени. Kanşeni meni. Vallahi Kadar kabul senem ruhtayda ňeňden seni de Yengledim, потому что men Davna beýdi gurulşa. guruluş göremok, kamerada kan video düş göremok, ne varsa da pasiba o şey mümkinçilik görem çünkü. Bana sawal ýok diýmen wagt aýryp gelýäriň üçin wagt aýryp men podcastlamy düşürüp onam näçe gerek dinläp lişni ýerlerini kesip taş edip bar ýanyň wagt kängiçe energi köp gite sawal saňa da seýleme hormatyňa. Желаю тебе много успехов, arzularına Allah'ınca nerede bolsaňam Allah seni pälinden ayırmasın, aldırmasın pälinden. Elmedam doğru karar almak ýüregiňe goýulsun. Awga. Goýsaň radiýasiýalaryň boýsansyn şular ýaly ogly ýetişdirdim diýip mesip bolsa aýalyň gowansyn meni şular ýaly adam men kojam boldy diýip ýani. Şöyle durmuşda näme gowardylar var? Arzu etýän okuwyňy sünnikli gotur we elmedama janyň sag bolsun. Ana näme друзья, надеюсь, подкастым gyzykly bolan. Men üçin gyzykly boldy. Ýumurjyklamy da mal arasynda şoň üçin kim bu hanyň gatnaşyp gelip diňe bu hanyň başga şäherlerden hem şu podcastda mihman bolasyňyz diýilse arkaýyn ýazyp bilersiňiz maňa. Arslan meniň birinji mihmanym we oňa şurya bloknot aldym. Bloknotda sen Arslan ideýalaryny ýaz. Soňra ruchka samba. Спасибо. Нехиле блокнот гораңда акча bilen podcast'y meni ýatmardyň. Zaytien.